Kadardan arkadaşlar, şimdi size Berlin şehrini birazcık da maşinda aylap görkezelliydik. Birazcık maşinler Davuştan görkezliyor. Aynen. Şunam görkezde yani Avrupa'nın baydağı var. Görünen al maşinin aynı yok. Reichstag binası, İngiliz binaların biri. Şimdi adırak şey diye gidelim Berlin'e görkez çıkalım. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh**. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no. Neylek gördün bu şu vardı aytıpları da ödüm bir öz garayışın yine köçüleri, zatları neylek garadın Germanya ödüm. Sportivin adamlar yerden saat 7-8 bar kişi birlikte köçeler arası. Ondan sonra aynı her kim nerede göz düşer. Mene şu bak gördüm bilmeyen bilemoktur. Neme gördüm düştü? Neme gözüm düşürürken kapkarayan ben böyle avcılara gözüm düşer. Bana sorursan? Sana sorarsak tarihi binalara diyen olsana. Bana sorarsan tarihi binalara gözüm düştü. Yöne bana sorarsan yine orada berde maşin sürecek olsan katı problem o ara yanı bir dostun gurrum veriyor. Adam keşafot gün barıncılık ya daray. Men şu maşin sürüp var ya korkup duruyor şu maşinini. Ne için sebep desen yani bu yerden adam çıkacak ya yere değecek ya bir yanlış bir yere girecek ya bir şey dip telefon oynasan da aynı davet seret. Ne bana şunu yalak diye işte duran telefonla adam da oynayacak olsam kamera orada görünüş taraf diye de. Böyle maşin park etmene yer yok. Hiççilek yani meni gelmeli yerim ben ştayı ya da bir kafeye girecek bolyas ştaylarda o kafelerim yani ne mani tapamam. Parkovka koydaymışsın? Parkovka koyamasak ne? Emre selam dostlar, qo'mada elangiz canınız sağmay samanı karşılap bersin ama dostlar, bugün hemmeňize Germaniýanyň paýtagty bolan Berlinden hemmeňize ýalkynly salam diýmek isleýärin. Bugün biz nire geldik? Elbette paýtagtyna geldik, Berline geldik. We näme üçin pelwan bärde gepler ötür? Çünkü Berlin şäheriniň sembolu bolan Brandenburg, ýagny şu gapynyň ady. Brandenburg gapy barada aýtmak üçin gaty köp zat bar we Berlin'e dünyanın ähli yerinden turistler gelýär. Bizim şol sanda bir türkmen bolup bäri gezmäne geldik, görmäne geldik. Bärini köp adam bilýänler. Näkillik gapy we tarihi bir gapy bäri. Men bu gapy barada gaty köp zat aýtmak isleýärin. Ýöne bu zatlaryň hemmesi men ýokajydym aýtmak islämi we näme üçin diýip sorajak bolsaňyz, çünki bärde saat 7 boldy, kandaş toramyzda adamlar ýok. Görüşümüz ýalyky adamlarna welosipedde gedip bad edip ýörler we ýerlen saat 7 bolanyň sebäpli biziň hem Dawud ikimiz geldik bärik. Biziň hem ýanymyzda kameraçy ýok. Ondan sonra Dawud bilen düşünüşdik. Dawud men başlaýyn, soňun sen alyp çyk diýdik. Şoň üçin sen Dawudy nädirmen? Dawuda ören. Dawud onda näme? Sen Dawud senne. Şol başyny görnäm telewizyon. Awa, görnýä, tolak başyny. Şol başyny da diňe Ýewropada däl, dünýäde iň meşhur telewizyon başynysy. Hani Berlin telewizyon tower diýseniz internetde görürsüňiz. Hani adamlar öňüne geçip şu günüň şoklasynda surat düşmäne altyn renkdäki başynyň biri. Indi Brandenburg kapısından başlaýaly ki. Brandenburg kapysy sen diýişiň ýaly 230 ýyl hani 1790 ýerlerde diýsen öyle gurulan kapy. Ve bu kapının meşhur olması yani şu adı şel kalması hani bu birinci uruş, dünya uruşu, ikinci dünya uruşu hani yıkılmayan alması
Hani yıkılıp köp yer yıkıldı kapının. Öne soňundan restore etdiler, soňundan düzeltdiler, öň şekline getirdiler ve üstündäki duran şu 4 sanatly heykel görýärmi? Hawa. O yerde Quadrica diýip bir hani şu ýokardyran znak bar. Hawa, gördüm. Quadrica. O Quadrica'ny döwründe Napolyon alyp gitdi. Ondan sonra İnden bir Almanya geldik. Yok, Rusya'nın generali gitti Napolyon'dan alıp gelip iyidine koydu. Yani şu dağıtlar için meşhur olan bu kapı. Ve yine aytmak isteyen adam bu kapıyı Avrupa'da meşhur edilen biri Amerika'nın prezidenti Reagan'ın gelip dövründe Gorbaçov'a yüzlenmesi. Hani belki tarih bilyandır dövründe Berlin'i bir duvar ya da ne alyen isteyene ikna olup geçeceğiydi. Ve Reagan'ın gayret eden şu duvarı yıkın, halkı birleştirin diýmesi ve şu yerde durup gürlemesi. Hani bizim durup duran yerimizde şunun durup gürlemesi şu kapıyı gat meşhur etti. Ondan sonra bärde görüşüňiz ýaly esasen daş döwrekde diňe pasolstwolar, ilçilikler var. Hani bir gapdalyň Fransiýanyňky. Häzir şeýlece görkedeýin. Ştaý hawa Fransiýa. Ondan sonra Orada baýdaklar görünüp duran. Wow. Şeýlece görkedeýin dawut. Bäram Amerikan köýtýän. Yani bu gapdalyň diňe Amerikada ýeşil Amerikan pasolstwosu, bu gapdalyň Fransiýanyňky, Russiýanyňky, Hemme pasolstwolar ýany Ştaýda. Angliýanyňky, hemmesi däl özüne daýy goňetleriniňki. Ve o köçeň arasynda da biziňki. Biziň ýurdunky, Türkmenistanyňky. Ondan soň şeýleýdi. Bu ýerde Reichstag bardyr. 2-nji dünýä urşuny bilenler Reichstag'ı bilirler. Hani Reichstag'da baýdak diklerini dağ edilerini. Yani biz şu an Berlin'in en meşhur yerinde, orta arasında 2'den saat 7'de adamlar ılgap görke, dedim video çekip falan. Yo, eýýän Ferhat Dawud aňryňa her tane adamlar eýýämden 2'den saat 7'den bolsa gelmäne başladylar, görýärmi? Yani Berlin dünyanın en köp turist gelýän şäherlerinden biri ve hani köp milletten. Hani parasam madır, ağam madır, arabam madır, Türk aýtmaga gerek yok. Hani kaç köp milletten adam var Berlin'de. Biz hem geldik şoňa ora ýerlen gelip görelim. Häzir 2-3 saat sonra bärik gelsek, uje video kamera çekerýär bolmayan adamlardan ýa-ni. Hani uje 2-3 günüň dowamında köpelip başladylar da welikler zatlar. Hakiki. Ine Dawudam ine bir sır zatlar, bir sır gol zatlar aýdyp geçdi. Ine bu biziň aýdan zatymyz kimis üçin peýdal, kimis üçin hem bolsa, bular näme dip göräý diýen ýalak bir pikir boljak da. Yani bizim Hermolöz bilen o kar diýilişi ýalak. Bizim Dawudam menem öz bilýän zatlarymdan aýtdyk. Elbetde bu kapy barada, yani gaty köp blogerler daşary ýurtdan zatdan gelip şu kaplarda köp videolar çekip gitdiler. Şoň üçin bizim öz bilýän zatymyzy çekdik. Ýöne size näkeje haýyşdymy? Kommentariýada şu gaplarda kim näme bilýän bolsa ýazsyn. Sizden haýyşdym şol. Ýöne bärik gelmediňizden öňürtü, nireler gezjeňiz, näme etjeňizi öwrenip gelmeňizi maslahat berýän. Sebäp diýseň, men ýalaky gönmen ýelden şeýle terede oturarsyň. Bu näme? Näme çygatyda görsen atda ýokarsynak. Näme ol sen terede oturarsyň. Ýöne şoň üçin öwrenip gelin. Bir zatlar öwrenip gelýän bolyn, gelip şo zaty görýän gaterwet özüne çekýär. Bir tarihi bir içine salýar-da näme anlasat, içine girýän şo zatyň. Hakykatdan hem şo ýyllarda özüň bolan ýaly. Gıdıklanma okuyan var. Ha? Gıdıklanma dörüyor içinde. İçinde bir gıdıklanma dörüyor. Hemmeňize salam dostlar, gowmada ýalyňyz janyňyz sagmy. Bugün Italiýanyň Milano şäherinden hemmeňize ýalkymly salam. Bugün görüşüňiz ýaly Milano'a geldik. Bu wagt nerede diýip soraýan bolsaňyz, bärem Milano'nyň owadan yerleriniň biri ine şu bina. Ady Naria Nascente, yani mena dol aýdywan bilen mokbolyn. Şu bina geldik garaz gepiň iskäsi. Italiýa gelen adamlar kökmani suratda şu bina gelip yani hep suraty düşüp gitýärler, zat etýärler, görüşüňiz ýaly gaty adam kän berde şeylemen görkedeýin bärlerini ve berde nemeler var. Dünýäniň nämeler var diýip teretdim bolyn, dünýäniň owatdan markaly markalar hem berde bar. Yani Gucci'den tut, yani hemme aklyňa gelip biljek hemme markalar ştaýda var. Ve bärk nälik geldiňiz we nädip geldiňiz diýip sorajak bolýanlar bar bolsa, onam size men gurrun bereýin. Karoçym, men özüňiz bilişiňiz ýaly Istanbul'dym. Men Istanbul'dan
Näme gaýtdym? Milana gaýtdym. Ýagny Bergamo diýen bir sanak şäherine gaýtdym. Bergamo şäherinden hem bärik Milana gelmek üçin awtobusda gaýdyp bolýar. Ýagny 10 euro berýän awtobusda gaýdýaňyz. Ondan sonra bärik gelenden soňra özüňiz bir otel zat tutup bilýäňiz. Men ne diýip bolsa, otel zady näçe tutdum, näkile etdim, o zatlaryndan görkezden size men hemme zadymy bookingden etdim. Inni näçe çykan aýdyp bermek isleýän men size İstanbuldan Bergamo 80 euro aldym men biledi. Ondan sonra 80 euro aldım. Bergamo'dan Milano'ya gaýtdym. Oň üçin men 10 euro verdim altuğda ve başka da bir näçe ýolla kiçiräk çykdyjylar bolýar. Ve men bärik gaýdamda ve sizden bärik geljek bolsaňyz diňeje bärik işçi vize bilen vizaňyz bar bolsa, Schengen vizaňyz bar bolsa, islen ýurduňyzda, islen ýagdaýyňyzda gezip bilersiňiz. Bugun bir ajym bolsa özümiň bilýän zatlarymdan, giden ýerlerimden kıskacık bir vlog videolar çekecek. Bugun kendileri peýdalatlar yok. Bugun gezýär. Dostlar, ne bolan men bolan otelim şuň ady California, Kolombiya oteli. Gowa törekeni paşty men ertirlik zat bilen 100 euro verdim. Ýagny olam 100 euro diýe. Näme üçin bärden tutdum diýip sorajak bolsaňyz, başga ýerde has ardanraklar hem bar. Ýöne men bärden tutmamyň sebebi şu taýda men aeroportda gitmelädir. Bergamo bärik otaýan trenle gitjek. Şoň üçin hem tren stasiýonuna has ýakyn bolanyň sebäpli şu taýdan tutaýyn dedim. Sizem gelseňiz zat etseňiz şu taýny maslahat berýän tren stasiýonuna gaty ýakyn.